Şeýle kommentaryaları yaza, şeýle hatları yaza, soňuna çekdirdiňiz bara şu videony. Bu videodaky aýtjak zatlarymyň netijesinde maňa bolan garaýşyňyz ütgäplerim kädiýen. Näle kabul etçeňizde barlykda belki de maňa bolan garaýşyňyz ütgemenler. Hemmämiz hemme wagt, her ýeri gezip görmek isleýäs. Ýöne gitmäne ne maddi tarapdan pulumuz bar, ne de oňa aýyrmana wagtymyz bar. Gulağımıza gatym mülayim gelýän, gaty jadylaýjy gelýän astral syýahat bilen fiziki taýdan ýerimizi ütgetmän, täze ýerleri görmek mümkinmi? Astral syýahata nädip çykyp bolýar? Astral syýahat näme? Hakykatdan hem astral syýahat diýilen bir zat barmy? Bu soralara jogap bermek hakykatdan hem gaty riskli. Mesela bir arkadaşımız gittiğinde tavşan dişleri olan, boynuzları olan bir insanla karşılaştığını ifade edilmişti. Mini kıyametin yaklaşması mı değil ama. İnsan ruhunun 21 gram olduğu kabul ediliyor. Tek başına değilsin orada. Seninle sürekli konuşan, seninle sürekli telkin veren, senin sana sürekli bulunduğun alemi, o boyutu anlatan bir görünmez varlık var. O da sensin. Hepsi sensin. Bütün alem sensin zaten. Astral syýahat, ruhumyzyň fiziki bedenimizden aýrylyp gezip görmegine ýa-da zamanyň belki tarapyna geçmegine astral syýahat diýilýändir. Astral syýahata çykanlaryň fiziki görünüşimizden çykmagynyň we kişiniň ruhunyň täzeden bedene gaýdyp gelen wagtyny ol kişiniň özü duýýandyr. Gaty köne ynanjy eýe bolan bu ynanjyň gadymy döwürlerde hem mysallary bardyr. Bularyň biri de köne Müsürde 5000 we 3000 ýylyň ortaga çykandyr. Müsürli ruhanylar astral bedeniň barlygyny ananyp, muňa KHA adyny berendirler. Bular gaýa diwarlaryna ýazgylar we çyzywlar çizdiler. Ruhun fiziki bedenden gopuşyny çizdiler. Astral syýahaty gözden geçiren bilim pudogyna projektiologiýa diýilýändir. Günümizde geçirilen anketa gatnaşyjylaryň 16 göteriminiň durmuşynyň haýsam bolsa bir ýerinde beden daşy bir ýagdaý ýaşandyklaryny aýdýarlar. Bu üçin ýagdaýdaky mesele kişiniň ruhunyň bedeni taşlap gitmesi we onu gaýdyp gelmesini ilmi tarapdan ölçemeginiň bir ýolunyň ýoklugydyr. Aňymyzyň, beýnimiziň daşynda bar bolup biljekligine değişli bir suwutnama bolmalygy üçin astral syýahat bilim insanlar tarapyndan, bilim adamlar tarapyndan kabul edilýän däldir. Astral syýahata çykanlaryň edýän jedellerine görä munyň bir näçe ýoly bar we ol hem aňymyza we bedenimize öwretjek usullarymyza baglylygyny aýdýarlar. Astral syýahaty etmegi nädip çalt öwrenip bilerin diýen bir gözleg etdim internet saytlaryndan, sahypalaryndan garşyma çykan netijelerini egerde araňyzda astral syýahaty etmek isleýänler bar bolsa barlak görüp bilersiňiz. Barlak görüňizden soňra etdiňizmi, boldymy, işe ýaradymy, ýaramadymy, ony kommentarda ýazyp bilersiňiz. Astral syýahata çykmak üçin, ruhumyzy bedenimizden uçurmak üçin öwrenmeli zadymyz şulardyr. Rahat bar ýatakda ýatmak. Ol ýatakda ýatjan wagtymyz bedenimizi ýumşatmak. Beynimizi daşarky dünýä garşy ýapyp alfa moduna geçirmekdir. Bilime görä astral syýahat diýilýän zat ýokdur. Ýa-da barmy? Bilimiň astral syýahaty kabul etmeýänligi üçin onlarça, yüzlerçe, müňlerçe sebäp bardyr. Hemmämiz bilýäs, bilimde suwut edilmeýän hemme zadyň hakykyligi, bir geçerliligi ýokdur. Bilim insanlary astral syýahaty çykýan kişileriň edýän jedellerini lucid düş bilen garşdyrýanlyklaryny belleýärler. Kısaça düşündürsem lucid düş bilip görülýän düşe berilýän atdyr. Lucid düş wagtynda düşdeligimizi bilýäs. We munyň saýasynda düşlerimizi isleýişimiz ýaly dolandyryp bilýäs. Ýöne bular diňe biziň hyýaly güýjümize baglydyr. Lucid düşüň astral syýahatda edilen jedeller bilen bir baglanşygy ýokdur. Lucid düşü görmek isleýän, ýani lucid düşü ýaşamak isleýän kişilere şu ýerde bir kiçiräk maslahatlarym bar. Düş depterini tutmagy, meditasiýon etmeklerini we şekilli görnüşde hyýaly güýçlerini ösdürmegi maslahat berýän.
lucid düş hakkında eden gözlewlerimde muny etmek isleyen kişilerin, yani hemme kişinin edip bilýänligini, yani gerekli olan zatları öğrenenden sonra edip bilýänligini öğrendim. Şeýle hem bolsa, bilim makalalarında yayımlanan maglumatlara göre lucid düş soňky derejede hakyky zatdır we lucid düş REM uyku wagtynda bolup geçýän zatdır. Bilim lucid düşün barlygyny kabul edýär we insanlaryň astral seyahat diýip kabul edýän zady lucid düşden ibaratlygyny, bu görnüşdäki ýagdaýyň hem bilimde ýeriniň barlygyny belleýär. Ýani gepiň tümügi. Astral seyahat diýilen zat ruhumuzy bedenimizden çıkarmaly diýilen zat bilime göre yoktur. Astral seyahata çıkmak isteyen kişiler lucid düşü öğrenip, onun üstünde işlep, lucid düşü yaşap bilerler. Şu taýda ýene bir zat aýdaýyn. Şol okan makalalarymyň birine de şeýle bir zat görüňberýär. Bir bilim adamy, boşa durnaň içinde. Şol ruhumyzyň agramyny ölçemek üçin bir barlyk geçirýär. Bu barlykda hassa bolan adamlary öljek wagty, ölünden sonra we ölýärke agramyny ölçýär we ol ýerde içindäki howany, gan basyşy aýrylandan soňraky agramyny hasaplaýar, dadetýär. Bu hasaplamanyň netijesinde bolsa, insan ruhunyň agramyny 21 gram hökmünde bilim insanlaryna hödürleýär we olar onu kabul etmeýär. Sebäbi başga geçirilen gözleglerde bolsa, bu 21 gram, 50 gram, 60 gram, 10 gram, 15 gram şolar ýaly tapawutly ölçeklerde çykýanlygy üçin muny bilim insanlary kabul etmedi. Bu sebäpden bu barlyk geçerli däldir. Astral seyahaty bu derejede ulaltýan kişiler lucid düşü ulaldyp, hyýaly güýjün ulaldyp aýtýan kişilerdir. Şu taýda size bir soraw beresim gelýär. Elbetde bu ýereçeli tomaş eden kişilere ruhumyzyň agramy barmy? Astral seyahat diýilen zat siziň pikiriňizçe näme? Hakykatdan barmy? Bu sorawlara öz pikirleriňizi kommentarda ýazyp bilersiňiz. Ýani gyska çaýdanmyzda astral seyahat ýasama bilimde hakyky bilimiň üstünden oýnalýan bir oýundan we ertekden ibaratdyr. Durmuşymyzda hakyky zatlary inanyp, hakyky zatlary öwrenip, ol öwrenen zadymyzy we inanan zadymyz hakynda täzeden pikir edip ýaşaýar.